Daş bolsa-da, ýakyndyr ýürek. Sensiz bu günler geçer biderek. Gaýtalap sorasalar, dünýäde diňe kim gerek, aýdaryn ýüzlerçe müňlerçe diňe Toklyşan. Diňe sen gerek. Däli gyz diýýämi alsaň, dogrumy? Ýöne ýerde aýtmandyrlar. Hem gara gyz hem däli gyz. Däli gyz diýerler meniň adyma. Hak etsin meniň dadyma. Sag bol, sag bol Sylamyç. Arkadagym mähriban hormat Arkadagymyň jany sag bolsun. Ine bize şu derejä ýetiren Arkadagymyzyň jany sag bolsun. Şeýdi, şeýdi. Ine görkez oturan ine bizi şu gapyrjaga ýygnap beren Toklyjan saňa-da sag bolsun Taňyrýalkasyn aýdýan. Şeýdi, şeýdi. Hawa, janyň sag bolsun, şu aýdymlamy bütin döwlet ýurdumyza ýetireweri. Bütin dünýä türkmenlerine ýetiren. Bütin dünýä türkmenlerine Türk diline ýetireweri. ýetiren, türk dilindäki Hawa, türkmenlere. bir şadyýan bolsa-da begensilde, nesip bolsa ýene aýdymlaryny getireris. Hökman. Nesip bolsa çagyrsada bararys aýdym aýdarys. Hökman. Begensilde, şatlansynlar. Sag bol şeýde şeýde. Däli gyzyň adyny bilsinler. Däli gyzy däli gyzy gowy görüp aýtýarlar. Hawa, däli gyzy aýdyp dälsiräp aýtýaň diýip. Hawa, diýseň. Hawa. Bütin dünýä tanaýar seni. Begenip aýdýarlar, gowy görüp aýdýarlar ony. Hawa, dogrudyr şu. Ine, Afganistanly doganlarymyzam, olaram gara gyzy bagşy diýip, olaram gowy görüp aýdýarlar. Şu gowy görüp aýdýarlar, jantaý. Näme, her kim öz söýen bagşysyna at goýýa-da. Ine, mysal üçin, Sahy Jepbara oglan bagşy diýdiler. Orazgeldi Ylýasa jygan bagşy diýdiler. Ine, türk Aşur bagşa Däli gyz bagşy, Gara gyz bagşy atly mugallym ine Kasym Nurbasow şeýle sözleri ýazypdyr. Dogrudyr. Janyňyz sag bolsun. Görjekleriňiz gowy bolsun.